Oňa seredeninde yüzüňde ýylgyryş alamatlar döreýär. Ol hatda käýä oturanan bolsa, ýylgyranyň ýa-da gülüniň duýmany alýan. Ömrüni mehriban halkymyza gülk paýlamaga bagş eden Türkmenistanyň halk artisti Oradgul Abbasowa bizde mihmançylykda. Oradgul eje ilki bilen çaqlygymyzy kabul edip geleniňiz üçin sag bolsun, aýdýat janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Gülk paýlap ýadamaň. Sag bolun, Taňry ýalkasyn, syýlap hormatlap çağıramyňyza Taňry ýalkasyn, ýatlaanyňyza Taňry ýalkasyn. Menem bir atyk galkynnym, tügelim, meni ýatdym çykyrmandyr o merdanjan diýip. O begenip geldim. Sag bolun, minnetdar. Tügelimi özüňizem şuň hakyky ýalpyl bolup ýalpyllap gelipsiňiz. Janyňyz sag bolsun. Neme Oradgul eje? Yaş görünmekligiň syry nämede? Onu deri aydaysam kaman. Ya gizlinmi? Yok gizlin saklayan men onu. Hemme aýdyp beremoklyam. Yok hemme aýtsaň hemmek sonsoň yaş görünüp men onu odun görünseler nädeýin. Belki iýleşsem bileti gelýändir, eger mümkin bolsa. Umuman men düşünüşüm boýunça yaş görünmek misal üçin eden işin jüpüne düştü. Oňa da guwanýan, begenýan. Gaýyk hesretten daşrak bolýan. Ondan ýaşarýan da gaýgylansaň näme? Ýüzüňe ýygyrt düşýär. Owa. Ýene köp zatlary umumam köp zatlary pikir edýär-de. Umuman şadyan getsem. Ana şonda ýüzüňe ýygyrdım düşenok. Hawa. Janyňam sag bolýar, ömrüň uzak bolýar. Janyňyz sag bolsun, işiňizde dötsün gardy edýär. Oradgul eje, aktyorçuluk sunugatyny nädip geldiňiz? Çağalyk döwrüne höwes bolmy ýa-da mektepde çykyş edýärdiňizmi? Nädip şoňa höwes döredi? Umuman sunugat diýen zat nämeň käriň öýüdi bir hili adamy öýüne çekji bolýar. Biziň mektepde okuyan ýyllarymyzda 57-58-nji ýyllarda 8-9-njy klaslarda 58-nji ýylda 10-njy klas oturdum. Şo döwürde çeper öwetçiňiň ýaňy başlan ýyllarda. Ondan her kimem geňürýän nähil zatga we umatken düşünüm zok, bilem zok. Ondan biziň gowy ýolbaşymyz bardyr. Şol Qaky etrafında işlemede okuldan soň kluba barıp şo ýerde biz bilen işleýärdi, repetisiýa etýärdi. Ondan halka ýötürlýärdik ulatlaryň. Halk nähil kabul edip alýar şu atlary. Olary näme diýärdik, syýlýardyk, görýärdik. Umuman şo ýyllardan şol Qaky etrafında Ýakup Imamkuliýew diýip bir gaty sunugaty özüne beren adamdan biri olam. Ana şol adam maňa maslahat berdi. Ýaş döwrümde sen egerde diýdi bir kärs aýlap aljak bolsaň şu sunugaty gurulnan etdi. Aktrisa bolýardy. Ha, şo Ýakup Imamkuliýew diýip. Awa şeýdibem şoň aýdan diýerleri bilen 10 ýyl oturduk. Awa soň okuwyny ýyrdyk. Ana şeýdip bolberdi. Şo wagt näçe ýaşyňyzda diňiz? Şo wagt näçe 57-58-nji ýyllar da men 17 ýaşda görek bolýar. Yaman hitrasen. Sen şeýdip men ýaşymam biljek boldy ýyp dursun. Aslında Oradgul eje. Aslında Oradgul eje näme? Size seredeňde 60 ýaşly ýa-da 65 ýaşly diýip bolýar-da özüme dogry şeýle pikir edýärdim. Ýöne ýaňy gizlinräk özüňizden. Ay şondan köp därdin dogry pikir edipsiň. Hawa. Janyňyz sag bolsun. Ne Oradgul eje gowy gyzgynjak çaý ýurtly. Inni hasam kyn soraglar başlaýar. Goýsana. Mine oturdum kyn sorag. Yo bu soraglar aslında 3-4 sana qort düzdügamyny. Öňde ýatman bir ketrad edip. Oradgul eje. Şu sunugat studiýasyna, ýagny teatr studiýasyna gelmeňize kim ýardam berdi?
Kaqı etrafından soňra baş goşamdy 10-njy klasdan soň. Soň biz paýtagtymyza göçüp geldik Kaqı etrafından. Onuň göçüp gelemizde ýüpekçilik fabrika var. Dime Astrovsky köçesinde. Ýön şu ataýy köçede ýadymy şonu. Şu taýda biz näme işde gezip görmälip işe durtum şu taýda. Ilki gelen. İlk gelen aşağıda göçüp gelen yerlenmez. İşe duranada şu taýda da çepir huçunun kursu açıldı. Fabrikaň özünde. Ana şoň gatnaşyp oturdum. Ondan kamise dip bir hili çepir huçunun kursuuna gatnaşanda çäreler geçirenler da edinler bir seri diýär da ullar zatlar ya artistler şonu Türkmenistanyň atgazanan artisti Omat Aman Kömekov dip. Ana şol gelip görüp sen gaty zekiligi de meňe diýen gel sen okuwa gir dip maňa maslahat beren Aman Kömek. Onuň şeýdip şo Moğolneper teatr gaptalyna 3 ýyl okuwa açyldy. Ana şeýdip şol okuwa girdim. Tugulum. Aktörçülük sungatyny näçe ýyl tejribeňiz bar? Aktörçülük uğruna mysal üçin men 10 ýyl guturamda da şol Kaqy etrafynyň dom kulturasy diýýärler da owat medeniýet öýü. Ana şoňa iş aldylar da meni şo 58-nji ýylda. Onuň 58-nji ýylda nimede guturup gelibim şo fabrika girdim men. Şo 58-nji ýyldan bärde hazap etdim näçe ýyl bolýar. Ýa-ni 60 ýyl bolupdyr tugulum. 60 ýyllary sungaty halkyma hyzmat edýän. Tugulum. Oradulece tanımalyň, meşhurlyň özüňize päsgel berýärmi? Ýok, men päsgel berenok dogry aýtsam. Sebäbi diýsem, men özümi şu zatlyň öýüli öz borjum diýip hasap edýän. Egerde men şoň 3 ýyllyk okuwyny guturan bolsam, ýene şol uğurda özüme bagş edýän bolsam, näme soňra? Tanımalyň, meşhurlyň özüňize päsgel berýärmi? Ýok. Sebäbi diýsem, men özümi meşhur hasap edem. Şu gelip beren adamlar nähili bolsa, menim şonuň biri ýa-da. Isin tanışýaly. Meni Human pesgunly. Bilemok nähili boldy. Hani bir de ululy küçük pesgunly. Bir de pesgunly diýip tanıýarsyň. Mümkin. Sebäbi diýsem, egerde şu ay men plan ýerde telewizora çykdym, planlarda oýnadym, halk gowurdy, näme diýip ondan berse bolman hala. Dogry aýtsam. Goňor ýa. Şu özüň nähili durmuşda bolsaň şoň gedip berdiň uwda. Şonu halkam söýýär. Sizi karşı olmadan bir orada çay. Arkayn, oradulece. Ya diňe çay içirip juluk etdiňiz diýäýmen. Suwam berer. Etdim onuňa dogry. Ya gapdandan suwam berelmi? Ýele berjek, suw diýär. Bolýar. Oradulece, sizi gülkül obrazyňyz bilen tanıýarlar halkymyz. Döreden obrazyňyz ýalpyl, totudaýda, ozdece atlaňy bilen tanıýarlar. Ýöne Nuri we gellimi de bar ana. Şol döreden obrazyňyz bilen tanıýarlar ýöne sizi bir hasam ýakyndan tanıyan adamlar size Nine diýip bizönýärler. Nine ady nerden gelip çykdy? Ya oňa bir taryhy barmy öz boluşdy? Taryhy bar ýöne dogry aýtsam kär aýdadym agelen o. Ýöne men ejim halapdyr şu ady. Nine diýip nemese şolum Nine bolup getdi. Şeýdim Nine diýip galdy. Düşünükli. Halipa komik aktörlerden kim size has goloy partnerdi? Öz döwürdeşiňiz. Men teatrda nemedimde, oýnamdy. Ana ýaxşy Murat Aqil ifade, Yaman Zekili, o aktör, ya Recep Kozoglu ifade, Ana Murat ifade. Ana şol aktörler bilen oýnap ýatda neme, rejissörlüm. Ondan men şuna ruhsat berden aýdyn. Aýday. Şu bir klasaşymady. Kaqy bilen asfalt arasyna avtobus durýardy. Mektep bilen oturduk oň bilen Kaqy etrafyna. Ondan bir sapar näme boş bolsaň gidip çağalary ejin görüp gelmäge diýende. Onuň şonu gidimde
şu bir klasasım deydi. Senin bir haýystym ma deydi. Menem näme deydim olayım. Şu televizorda oynandı deydi. Belli bir eğer tutkanı deydi. Ha näme oldu deydim on. Ay deydim bir gün 10 bilen oynayan, bir gün 1000 bilen oynayan. Eyle klaslasım deydi. Meni görünne deydi. Kutlayan o klaslasın asıvattaki artist klaslasın. Yine eğer varıp dura diyelim deydi. Menem ana kime tutayın onu deydim on. Emeni tut deydi. Şundan soň şu emenin ýakasyna bir emşiklap tutanım. Sıpmarsa geçerek deyip. 30 ýyllagy emenek bilen ähli o sahnada oýnap. Ýalpyl bolup. O ýalpyl bolup garap. Onu urbiýe geldimi ýa nememi kendatlar oýnadyk, oň bilen döretdik. Ýakymly ýatdamalar. Mene aslynda orada ulece İngo partner yok mu? Menem ýatlaryň oýtdym boly. Bu film adymy o. Senin bir ýerde galkynyşyň ak güllerini bile partner ýermedi bady. Ýadyňda düşýän bolsa, gelin şoňa tomaşa edelim. Bak şu uykuzuzluk yani yaman kesel olmadı. Oynatmak külli günedir. Uyku tutan insan sagat itken yere tapır topur yatıvermeliler. Ya tövbe tövbe o nehir tapır topur yatıvermeli. Beylede bir zat var. Bu araya sığırmanlar. Bilir bolsanız, insanın kayıtka ömrünü uzarcan onu güç. Ol uykudur. Aslara oyunman ömrünü uklap geçirmek en ulu sogaptır. Senin sonra aşklar ömrünü ukla. Kalmaz ol geçirmeli. Hakkın! Maksadım kirse, aşıklar dip tem oyunmazlardan olmalı. Bir deme vaktinde aşık bir görüptük golü. Depilyen çağa yatman. Onu näme dümdüm? Sorum oturdum. Sorak gel orada ulece. Yo sorakdan ýadym ataňyz bol ýa. Bilen ne cevap verir? Kanunun buyruğu. Orada ulece. Ha. Sahnada wagtyňyz gül küýüňi tutup saklanyp bilmedik ýagdaýyňyz boldumy? Özüňiz obraz dörede oturýarsyňyz, spektaklam gidip dur. Birdenem aktörlüň bir zat diýdi ýa-da öz aýdan zadyňa gül küýüň tutdy da saklanyp bilmedik ýagdaýyň boldumy? Şu sahnada oynap oturkan garazı, käwatdagy etmelemler onu sodatlary, oğullar ne bedaya da gülüray. Başka da diýen olanım, oğlum ters tarapy ögürýärdi, degişme ehende bir zat oklap goýberýärdi. Onun ýönüm men bir riýasetim ma diýene, käna bolan ol. Ýönüm gülküm tutup nemese başlasa goýamakdym da wagty bilen. Şu häsiýet menne de bar. Şu Şu gülküm tutan wagty Senem goýamak. bir üstüme gyýgyryp dursa da bar, şol bir hil gülkün sadaýyp duran ýaly bolýar da men üçin. Aýdaly, orada ulece, aýdaly. Artist olmadyk bolsaňyz haýsy kär saýlardyňyz? Vay bilemok da artist. Şu soruňa gaty agyr düşüp oturdy. Başga kär hiç gözüňi getiremok. Elbetde şu ýaşlygymdan umuman başga işlerim etmän gowururdum da men bolan. Ýöne diňe şu ýol saýlapdyrna ýöne. Bilemok da näme kärde işlerdim ka. Kin satyny ökdüdiňiz da bilýän sebäbi O, menem dikin başdrama satyny teatrna işen gowurýan. döwlüm joraba öýrýärdiňiz. Ay hemme örmeýän zatym ýok. Hemme zatym öýrýän bolanym. Ýöne özümem şu wagt pikir edýän näme kär tuturdum kam diýän. Yo başga käre geçirmeden meni. Muman haýt kär saýlasaňam edil şu käriňizde ýaly erjellik gerek-de. O ne ýadadyň? Näme diýjekdim? Çaýyny içmelki ýadyma düşür. Ýat keşik bilen araňyz näli? Ay soramasan. Gow dämi? Esasana meýädir. Meýädir ýaman kıymaýan. Ýöre ýolga gidip barýakan mana bu. Ýaşyl gördüm ýa dikkerýän. Durmuşda kıyın bolan pursatlarda ruhu güýjüni ýerden alýaňyz? Kıyın bolan pursatlanma bilemok şu şadyan güllüm köp bolan soň kän kıyın bolan pursatlam ýadyma şonu okmy. Ne orada ulece özüňiz
Durmuşda gaharjaňmy? Ay qaharım getirip göräý bir onu. Gaharın gelip durka näde saklaýan gahary? Dodom dislap saklaýan. Yaş wagtyňyz. Kim bilen söýüş. Yok. Yok. Onu sorajak däl. Yaş wagtyňyz öz döwürdüş aktörlüğüňiz bilen häzirki yaş döwürdüş biziň döwürdüş aktörlüğümizden tapawdy barmy? Tapawdy eken. Orada öylece sahnada en köp oynan roluňyz haýsy rol? Ne käbir spektaklyň şeýler ömrü dowamly bolýar-da. O. Nime nime gelin gozuluğu diýdik da ne? Men şo taýda gadan kakyan gelin oýnaýardym. Sonra Muradova da Perman beýine enemede oýnaýardy, gaýyn enemede. Inne ötünüyle diyen, yok ya şül. Ona oynadım, bir 10 gün ya bir hepte olur oynarma. Bir hepte oldu. Gün 40 yıl. Tuğulama. 40 yıl bäri. 40 yıl bir oyunna. Bir oyunna. Men bir hili ögün mena halamak doğrumaysam. Ya ögünü bildim mi? Yo olur ögünmek däl. Yok. Yo ögün men kan halamak sen umuman artistyen adamyny halk ögüse gowy. Ha halk ögüse. Şol oyunna lütfedip şu gelinden bir yerine oynadım gadan kakyan gelini. Ýöne soň näme soňa Murado garrasaň ýygyňda ýetişdirmeler birini. Ýöne Sonra Murado siz saýladymy? Öz saýlap şu rol oynadymy? Sonra Murado nemeden sonra Murado fakir neme dipdir? Fahri Aliýewa dip gowy talatly artistimiz bardy, soňa dipdir. Şo Fahri daýdan üýüp aýtdy onu maňa. Maňa bir zat bolsa men ýygymy şol gider dip. Görýän öňden aýdypdyr. Men özüme diýen agany şoňa dipdir ol Fahri daýda diýdi. Sonra maňa inni şo Perman beýini soňa daýdan oýnan rolny soň rejissor maňa onu şeýdip maňa 40 ýyl bäri. Entek netip bolsa ýene 40 ýyl oýnarsyňyzlar. Vay. Hiçbir diýmen oturup sen beni ýarada bir çöpüşdärdi. Ay maňlaýdyr, orada bilejer abi. Açylar oturup. Ha, ola kim bilýär. Ne orada bilejer. Ne ýerine ýetiren degişmeleňde tuwulamy gatken ömrüňiziň dowamynda kän degişmeleri ýerine ýetiripsiňiz. Ýerine ýetiren degişmeleň içinde şu wagta çenni häzirem bir gülküň tutup ýatlaýan degişmeleňiz barmy? Häzirem şonu ýatlaýanda gülküň tutýan belki. Aýdyp bolýan naýda ýaly. Köpüsi men durmuşymda bolup geçen olar. Hakykatdan bir sapar şu awtobusy minnim bolýanym. Maşina minnim bolýan ýeri ýok, bolýan biri men dik duranmy görtdi bir ýaş gyz. Geçin oturuň diýdi. Onuň ulum ýene şoförüň arkasynda da şeýleje yer bar, oturur o yer. Onuň şu taýda da oturup bolýar da. Onuň o taýda görsem başga bir otur, onuň bir taýdaky gyzam meni görtdi dik duranmy yer berdi maňa. Menim oturdum ol Kızıl yanına tormuz berýär, durýar ama sen. Seýle bir gowy nuran adam ekeni. Şoň ýaly adamyň bolsa. Diýleşip çyçaýçy otursaň. Bağışla. Yani yok. Sofrca. Slorya tutmakta kutraya getirdi. Ne orada bileje. Ne şu dören degişme. Sizin durmuşuňyzda bolanmy ýa-da bir ssenariýasy afterda da barmy şu degişme? Haýsy degişme? Şu wagt gören degişme. Şonu Anamrada gurrun verdim ben. Dostumuz bile işlesen aktörümüz. Anamrada Sapar Muhammed. Talantlı aktörlüğün biri. Sonra gurrun verdim ben gel şunu sahneydi alayım dedi. Benim ne yapıp dedim ona. Neyse deslip yankı alaydılar şunu sahnayalıydım. Eğer de durmuşu iyidine saradıp bolyan bolsa, nemen üt gödördünüz? Yani aydaly alagada
65 yaşyn gaýdyp berseler, 60 yaşyn gaýdyp berseler, ýa-da has joşup 18 yaşyn gaýdyp berseler. Ay 18 yaşa diýjekkä ol öňüm ýöne 50-60 bolsa gaýdyp beräý diýdim. Näme üçin? Bir hili bara adam ýaşy gidiberse nemede bir halkyň öňüne çykmaly. Ha, ýaşyň gitiberdigçe de az kynrak bolýar. Şoň üçin men 60 ýaşydayım. Men sahnadan gitmeýin. Madama sahnada olayın. Belki dileňiz kabul bolsun. Halky azadyk neme höweslendirin ýene onuň görüntüleri gelýär. Yo aslam diýäňiz da men aňrym uzak ýaşapdyr diýäň näçe ýaşapdyr diýdiňiz? 119. Ataňyzmy? Kakamın kakasy. Kakan ataň bolýar da. Awa. Men özüm neme diýdim şoňa? Kömek edýärdim. Pahyr ýöräbilen okdy. Bir aýagyny şeýdip süýşätdi, bir aýagym göterip süýşürýärdi. Onda siz bara uradulca hiç yaramoklar diýmeň entek Hudaýa şükür köpä. Ne yaptın? Onu duruşu tamam oluyor. Vay, koydum. Gözüm yaman koyu kamsam oltu ederdi. Ne ayılıyor karay suat kamsam oltu ederdi. Mesela ne toy ederdiniz? Ne toy ederdiniz? Kim ayttırardınız toy etdiniz? Seni atama dedi bakardım beni. Gurrunuz dedi. Tanıştık da men kendi tamadalarım tanamok men. Ana sen bilen goýup durman enne seni. Belki Hudaý bir duşda toy etsem daha depsem. Şu wagtda seni tolgunup ýatlaýan pursadyňyz. Uman men durmuşumda ýene bir gowy täsin bolan zatlaryň hormatly mehriban gaqyrman arkadagym men öýüme mehmançylyga geldi. Ana görýän. Ondan uly bagtdan diýen. Bagt ýok ondan uly. Ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun. Tutýan tutumly işleri, halk behwitli edýän işleri, urawaşlyklara betlendim. Ine uradulca soraglarymyz da şeýdip soňuna geliberdi. Ahir gutordy soraglar. Tuğulama. Gepleşmede. Yine yazmalı kenin de. Ya yazalım yine. Ha? Yazalım. Ay bana olsa bir falan. Yok tordy. Uradulca gepleşmede gelip çaqalymyzy kabul ediň üçin sag bolsun aýdýarsany, sag bolsun işiňiz rowat bolsun. Şu ilmi dama ýaş görnüp ýaşaň, şu edil güller ýaly owadanlygyňyz hiç wagt bitmesin. Sağ ol gäwül. Sağ ol. Ilmi dama gülk paýlan. Taňry alkasyn. Seýlap hormatlap çağıranyňyza Taňry alkasyn. Sizi bilen duşanma begenýän. Şular ýaly işler alyp barýanyňyza begenýän. Biziň ýurdumyz asuda asmanly, parahat ýurdumyz bar hormatly. Gahrman mehriban arkadamyzyň saýasyna işlemek ullukan bir bagyt. Mehriban ýyllesler, hormatly tamaşaçylar, näşunuň bilen gepleşigimiz hem ahyrlady. Inniki mehmanymyz kim boljak? Elbette onu edil suwat aýdyp durmaýyn. Innik gepleşigimizde, innik tanymyzda görüşýänsek hoş wagtyňyz.